Gepleýär Azatlyk radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragada studiýada Kepdäniň jemi bilen men ýogşan anawra. Bu hepde azatlygyň esas temalary şol sanly websaýtymyzda iň köp okunanlar azatlygyň habaryndan soň işden aýrylan kafedra müdiri barada habar bilen türk işçileriniň Ankarada Türkmenistanyň ilçihanasynyň öňünde metru üçin beýannama beriş barada habar boldy. Şeýlede Türkmen bilbil adyny alan beý gaýdymçy Maýa Şahberdi we hakynda habarmy. Täze ýyl bayramçylygy geçdi. Täze ýyl sowgatlar dükanlarda galatly maglumatymyz köp okurly. Elbette Türkmenistanyň goňşy Iranyň protestler barada habar berilmeligi barada taýýarlan habarymyz hem iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp görülen videolarymyň başyny sunuwa diýişgärler Türkmenistany täze ýyl bilen gutlaýarlar atly videomyz çekýär. Şeýlede Dağıstanlyk her hepdäniň anyny öz ulguny adamlary mutuna gatnaýan Abdulmejid ağa hakynda videomyz köp görüldi. Türkmen görnüşleri 50-nji hepde. Türkmen görnüşleri 1-nji hepde atly fotosergilerimiz hem köp tomoşaçy çekdi. Bu hepde iň köp gurrun edilen temalarymyzyň başyna elbette Türk işçileriniň Türkmenistanyň ilçihanasynyň öňünde metduaty beýannama bermek baradaky habardyr. Şeýlede okujularymyz azatlygyň habaryndan soň kafedra müdiri işden aýryldy. Awtologlar agrenka boýamak birden gymmatly azatly habarlarymyza köp reaksiýa bildirdiler. Hormatly dinleýijiler, siz hem azatlygyň golguyan temalary boýunça öz pikirleriňizi aýtmaga çagyrýarys. Hormatly dinleýijiler, Kepdäniň jem programmamyz halkyň sesi bilen dowam etdirýär. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow geçen ýylyň aýagyna hökümet mejlisinde täze ýyl adamlaryň saglygy bilen bagly düýpli mesele döremez diýip pikir edýändigini aýtdy. Berdimuhammedowyň sözlerine görä esasy mesele yaramaz enlikleri taşlamakda, ýagny temmäki we alkogoly içkiler ýaly ziýanly zatlara köp pul harç etmezlikde. Emma Azatlyk radiosu bilen söhbetde bolýan raýatlar ýurtda dürli keselçilikleriň köpelenigini görüň berýärler. Türkmenistanyň habarçymyz Sultan Açylow bilen söhbetde bolan daşogully kärenneti Aýpaşa soňky ýyllar öllü bolýan çağalaryň hem köpelenigini aýtdy. Bu söhbeti bilelikde dinläliň. Ozalky söhbetdeşligimizde obada dümöw keselinden adamlaryň köp ejer çekendigi barada görüň beripdiňiz. Ýa-ni dümöwden, gripden başga nähile keseller ýaýrady obada. Obada şu rak kesel köp gidip dur, onkolog. Şonu köp adamlar gidip dur. Oson göreli aýarlarym operasiýa edip alyp durlar. Birinji çağasyna da derew matkazat bilen aýryp durlar. Eýler kynçylyk çekip dur. Sebäbini düşündirýärlermi? Hawa, sebäbini düşündirýärler, kesel diýe dowy bilmeýär. Hakykatda şu eneler göreli wagt keselmi? Ya, kesel wagtyna görmeýär. İş berenden allar. Onu näme sizin ana pikiriňiz näme üçin şonu lukmalar şonu bilgatlaýyn etdiämi, näme üçin şonu hukman operasiýa ýoly bilen almaly, kesip almaly. Çağany. Näme wagty gelende wagty geçenler diýes. 8 aýda aldylar da köpsini. 9 aýa garaşmýar. Ýa, 9 aýa garaşmýarlar. Onu 8 aýlyk çağa bolýarmy näme? Ýa, bolanak da öldü. Şu operasiýa edip alandan soň şu çağa öldü bolýar. O, öldü bolýar. İçinde öldü diýerler. Şeýdip çağalyp berler geldiler. Öýler dowulmadyk bolan. Şu kynçylyklar köp boldy. Şu nämeden şu hawa şertlerindenmi bir zat adamlar görüň etýändir, klimatdanmy, sowdanmy, nämeden degine şonuň aýratyn şol bir etrawa şeýle näme düşýär, agram. Duz köp ýagýar diýär. Duz her adany çygyşany da ýaman appak bolup ýatyr, şor bolup. Şorlukdan. Adam duzun dol içine diye. Sonra etercek otis. Böğrüngü de ağrıyor. Kellemi de ağrıyor. Gözümü de görmeye. Ayağı ağrır. Nişe o vakti bir ekoloji yani qoğulandırmak barada işler geçirilen ok mu devlet tarafından göde iyilen ok mu sol? Yok. Geçirilen ok. Gelenem yok. Gidenem yok. Bir alimler zatlar aylanıp bir suvar salamak hakkında ya olmasa bir adamlara maslahat vermek hakkında hiç iş geçirilen ok mu? Yok. Geçirilen ok. Bize göremek. Ekologiýany goýlandyrmak üçin toqoýdolaryny döretmeli diýip bir karar çykaryldy, gurrun boldy öňürek. Döwlet derejesinde şeýle gurrun boldy. Şu taýlarda şu toqoýdolaryny döretilýärmi? Ana şu toqoy ýolkalar ekmeli şol duz saklar ýaly diýildi. Şol nerelerde ekildi? Şol döwkesine ekildi. Anda
Iraymeden birde ekilde bärizlerini. Siz onu uzatmay. Hawadas. Siz neçe kilometre? 40 kilometreden var, 50-40. Şu Tokoyda olar. Hawa. Sizin oğlana da bağ wagtça bitdimi? Hawa gowy diýip, suwatny bolsa, ýöne ýapla arasylanyp da gamys. Daha şogully Aypasa bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Hormatly dinleyijiler, Hepdäniň zemini Aşgabatly ýazy Şahir Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýärys. Şu hepde, ýagny 7-nji ýanwarda Amanmurat Bugaýewiň Azatlyk radiosu bilen hyzmatdaşlyk edip berenine 10 ýyl bolýar. Amanmurat odaly bilen şu 10 ýyllyk jubilei bilen gutlasym gelýär. Sebäbi Azatlyk radiosunda siziň ýurdun ýagdaýy barada hakykati beýan etmekde bitirýän işiňizde uly baha berýärler. Bahan üçün sağ ol, Tanrı elkasın. Amanmurat, inni siz 30 ýyl çemesi döwlet sistemasyny hökümet bilen bagly metoddy işlediňiz. Soňky 10 ýylda bolsa daşary ýurt metodynyň efirinde çykyş edýäňiz, şo ýurtdaky bolýan ýagdaýlar barada berilen soralara jogap berýäňiz. Odaly bilen şu iki iş tapawdy barada öz garaýşyňyzy aýtsaňyz, öňkü işlän sistemaňyzda nähili, soňky ýagdaý nähili boldy? Siziň gözüňizde dürtülen ýa-da hayran galdyran esas hayratynlyk näme boldy? Esas hayratynlyk men muny erkinlik diýen bir söze baglasym gelýär. Hayratynlyk men esker zamanasynda ýere degen işleke, wezipede kärde işlemedim men, rahmet ýorma. 1973-nji ýylda Türkmenistan Komsomolunyň Merkez Komitetiniň bir müdürlüğinden işe başladym. Özüm bellemeler şol studentlik iskamekasynyň goni Komsomolunyň Merkez Komitetine bardym. İşleme mümkinçilik bardy. Öňür belli garypdy işlemeli bolýardy. Şo garypdan häzirde çykmak bir eýem, bir ideologiýaň garşysyna gitmek, döwlet siýasatyny äsgermezlik diýilip gara don geydirip bolýardy. Ondan men döwlet işinden aýrylamdan soňra men edil azatlyga gelýänsem ýene de bir 6 ýyl çemesi ýol geçmeli boldum. Men sebäbi şol destine bir bolup geçýän wakalara düşünjek boldum. Näme ırfarap işden aýrýarlaryny, näme ırfarap gadagallygyň girizlýärligini düşünjek boldum. Nijeme ýerlere ýüz tutdum, şo sowalyma jogap berip biläjek ýokary edaralary ýöne ähli guýaga sanýaly boldy. Iň soňky ädimlerim men 1987-nji ýyldan ta 2007-nji ýyla çelli Türkmenistanyň orta mekteplerini okuw programmasyny öwrenilýän aptyrdım. Orta mektepleriň 6-njy klasyna meniň dörejiligime 2 saat berilýärdi. 9-njy klassdaky edebiýat programmasyna bolsa 1 saat berilýärdi. Şol 2002-nji ýyldan başlap dörejiligime gadagallyk girizlerinden soňra niýasyň maňa eden ýagşylygy görkezme berene özü gazet, jurnally, radio, telewizionyada ady tutulmasyn, ýeke ýerde eserler görkezilmesin diýip. Onun şol wagtky bilim ministri Zahidettin bolsun aşyryraz mektepde öwredýär. Onu nädelliýänni mektebe degmen mektebi öwreniň diýipdir. Ondan 2007-nji 2008-nji okuw ýylyna Türkmenistanyň mektepleri 9 ýyllykdan 10 ýyllyga geçirildi. Şonda da program ýetgeýär diýilende men okuw programmasyndan aýryp punktlary maňa elbette eklenç bolýan maňa men ýazýan adam bir ýyl ýazýanymy ýaşap göreni duýdurmagy bir tribuna gerek. Men onuň şol azatlygy ýüz tutdum, azatlygym umumyň uly höwes bilen gollady. Esasy bir pikir erkinligi azatlyga gelip görün badym. İkinciden bir siýasatyň hatyrasyna ýene gaýryň hatyrasyna yalan sözi haramaýanlyklary şol üçin men başardygymdan şol azatlykda çykşydyp ýyl öz galamym bilen hyzmat etmäge geldim. Özüm gaty degen şu 10 ýylyň içinde bir uly mektep geçdim. Mektep ýazgylyk mektebde jurnalistikada hil bine telejurnalistika we radio jurnalistika we metbotyň jurnalisti bar. Ine men şol radio jurnalisti diýilen zady men aňarsyna ýetdim diýmek, ýöne belli bir derejede şuny ýelanmaga da ýetişdim. Ýazgylyk bilen bağlym bolýan ýöne ýazgylykdan başga da. Amanmurat, bir tarapdan şo Türkmenistanyň gadaganlyga düşmeňiz siziň ikinji bir ýola çykmaňyza, raýat jurnalistikasy diýilýän ýola çykmaňyza sebäp bolupdyr da, şeýdemi?
Hava bre şoňa sebäp boldy. Birem şol öňür günüm geçdi bolýan aýlyk alýan haýa maşanyny gulluk maşyny edara ýollaşdyryp tankylap bermegiň boşlatdygyna da göz ýetirdim. Men şol aňyrky gadagarlyk goşanyňdy soňky 16 ýylyň içinde özüm täzeden tanadym. Men türkmeniň taryhyny öwrendim. Taryh temeden romanlarym ýazdım men. Şoňa hereden de girden gadagarlyklar üçin olamaydyym gelýär sebäbi şeýle gadagarlyk bolup baran ýerinde gursoňdan itilmese baran ýerinde sen hakda muzabat ýaýradylmasa onu belki men bu ulu zatlary etmäge elmem degmez o zatlar etmek kelläme de gelmezdi. Aman medalyň beýli ýüzüne de seredeliňde. Indi siz şu işiňiz babatda ýyl günden nähili zatlary eşitýärsiňiz. Ýyl için umumyň nähili garaýşlar bar, garşylyklar bar ýa golluglar bar. Türkmeniň bir goň sözi bar. Ýylim bunun bolmasa aýym bunun dogmasyn diýär. Men ýylynden gaty şeýle bir minnetdar. Bular bir tüzeşme edilýän çykyşlara aýdylýan bir güýç ýeter hakykatymyz üçin juda minnetdarlyk bildirýärler. Özüm tanylmaýan adamlar köpsi. Hatda hemen şeýle bir ýagdaý aýdyp biljek şol men tanamayan ýaşly adamlar wagtlar käwat jaň edýärler. Kawol çykyş etdim diýip onuň menem şol aradan çykan şoň ogul gyýdy akçowluklar bilýärler şu men çendan jaň edýärni zat edýärni meni höwes bilen dinleýärni menem şoňa ýaltanama ogul vilayatlere de soýaşylyň bir aýadyna wakaýdýan doğun arnaşyna bir gowurluk berýän gaýrat edin diýen olara monça bolýarlar. Ýöne elbetde bar ýylyň içinde oňa men ýylyň niýetim bilen okdy şol galp şöhrat bilen ýaşap görürler, galplyk bilen bir zatlar ýazyp galplyk bilen kazanjyp görürler. Ne bular gören ýerlerinde sen ýeňsagdan gurrun edýärler, aý beýle, beýle diýip ýöne men oňa da begenýän sebäbi kerwan geçip barýaky kapdalyndan ýürmese onlar kerwan hasaplanan okgoý ýürsürle men oňa da begenýän. Aman radny şu minnetdar bolýan adamlar ýa-da alkyş aýdýan adamlar esasan näme üçin minnetdar bolýarlar? Birinciden aýdýarlar şol bir bizim diýe aýym baglaýaňyz, şunu ýylyna ýetirýäňiz diýerler. Ýöne bizim de hemme aýdan gurrunlarymyz we paýtawent okdan ýoşun ikimiziň bir birleşip eden işimiz geçen ýylyň 28-nji aprelini hem de 3-nji maýyny Gazanjy käderki bereket etrawyna bayram şeýit gonumçylygyny oturdulan ýüzi suratly mermer daşlary ýa aýrarsyňyz ýa-da ýüzüne garran çalarsynız şon etmeseňiz özünüz şo edertip vilayetin imamy Ahmet Amalli diýilýän imam hem de Gazanjy etrawynyň imamy şolaryň iki ýerden mesjitde anna namazyny adamlara haýwat atýan ekenlerine şaktı ikimiz bir birleşip gepleşip etdik. Bir ara 5 gün salyp 28 aprel hem 3-nji maýda. Şondan soňra vilayetdekiler ýa-da döwlet derejesindekiler öz burularynyň aşagyna bolup beren işe gözleri ýetdi. Vilayet imamynyň da etraf imamynyň da edýän hereket ol halkyň garşysyna hereket. Halk bilen döwletiň arasyna bir ulu serhet çekmek üçin edilýän ýykgynçylygy. Şol üçin vilayet imamy işinden gitmeli boldy. Şunu ýaly başga da anyk işlerken hökümetiň, döwletiň özü bir aýtdy diýip boýnalmasa da özleriniň edeni iş hökmünde şol zatlar düzedýän gerekleri alkışlar. Aman rat sizinle ençe meýilbäri resmi metodda gadaganyňyzy aýdýarsyňyz. Elbette Azatlyk Radiosyna ul mümkinçilik ýok. Ýöne Azatlyk Radiosy bilen hyzmatdaşlygyňyzyň 10 ýyllyk münasibetli gysgaçyk pursatymyz we belki bir goşma mukap berersiňiz. Baş üstüne sag bolun. Gownum diýe goşgyň adyna Alňysaýan erte sary birdem sägin dayan gownum dolon geçen güne dolon ham hyýaldan doyon gownum sen kän söýdüň söýlüň kän bolluň ışky fida gurban wepa görmediň dagarman ogryn eňräp yanan gownum dürst diýeniň egri çykdy pir faýanyň ogry çykdy men dost diýen mardy çakdy taň soluň yalan gownum şeýle zaman şeýle çakdyr kevde hanzır urjak kötdür sana başka hoslar yoktur özüňe dayan gownum.
Hormatly dinleyijiler, Aşgabatly şahyr, ýazgy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Gepler Azatlyk radio. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň zemini ýazgy Hudaýberdi hali bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýär. Türkmenistan sosial ulgamlar meselesini başga ýurtlardakydan belli bir derejede ýa garly sosial ulgamlary ulanmak meselesini elbetde ýöne soňky ýyllarda telefonlar arkaly sosial ulgamlara girýän ýaşlaryň barha köpelýänini gaýdylýar. Bu bolsa käbir habarlaryň hem ýurt içinde käbir ol belli bolmadyk habarlaryň hem daşna çykmagyna, şo medeniýetde peýda bolmagyna, problemalaryň çözülmegine belli bir täsir getirmegine alyp gelýär. Hudaýberdi hali bilen nohutdaky söhbetdeşligimizi şu tema bagyşlamak makul bildik. Hudaýberdi olal ma'lum bolşaly etrap rayon gazetleri wadi, welayet gazetleri wadi. Emma soňky ýyllarda Türkmenistanyň medeniýetyň duruşuna şo propaganda öwürlerini halkyň derdiniň o ýerde ýokdy gaýdylýar. Indi şu ýerde sosial ulgamlar nähil ulanlyp bilinär? Türkmenistanlylar bu ýerde nähil çykarga tapmaly? Hakykatdanam häzirki döwürde medeniýetyň hyzmaty bir näme üýtgedi. Türkmenistanyň şertlerine medeniýet ýok diýen ýaly sebäbi ol diňe prezidenti öwüýä, prezidentiň tribunasy çykýan gazetleriň sany bir näçe bolsa da olaryň 101 ähli gazetde diňe bir 100 bar. Şonu milletin hal ýagdaýy aladalary bir çetde aýrylyk galýar. Eýsem millet şu ýagdaýda näme etmeli? Men pikirimçe häzirki dünýäde edilýän esasy serişde ol bar bolan sosial ulgamlardan peýdalanmak, eliňdäki telefonuňdan peýdalanmak, internetden peýdalanmak, hem beýleki habar serişdelerinden peýdalanmak bolup durýar. Tügerek daşynda bolýan adalatsyzlyk ýa-da hut seniň öz garşyňa edilýän adalatsyzlyk barada diňe sosial ulgama arkaly başgalara habar ýetirmek mümkin. Sosial ulgamyň häzirki mümkinçilikleri şeýle bir artdy. Eger biz dünýä tejribesine seretsek, meselem Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidenti Trump öz aýtmak isleýän zadyny Twitter arkaly ýaýradýar. Ýogsa oň eline telewizioniýa da bar, gazetem bar, jurnalym bar. Näme diýse şol wagtyň özüne bütün dünýä ýaýyp durjaklar. Ýöne ol öz sözüni Twitter arkaly ýolluýar. Özüm şol habar bütün dünýäň ähli künjegine ýaýrýar. Hut şol wagtyň özünde de bütün millete köpçülüge aýan bolýar. Hudaýberdi ma'lum bolşaly şu bilmeýänni awdanyny partlama bolanyny Türkmenistanlylar hem sosial ulgamlary, telefony, umman şu ara gatnaşyk serişdelerini ulanmakda belli bir öňe gidişlik kazandylar. Şonu awdanyna bolan partlamalar baradaky videolar derhal Azatlyk radiosyna başga habar serişdelerine gelip goşdy hemem şonu ejir çeken adamlaryň bir topary kompensasiýa alyp bildi şu habaryň çykmagy netijesinde. Emma käbir adamlar şu elinde telefonu bolsa da eger habar etsek ya bir surat çıkarsak ya bir video çıkarsak bu has erwetlik alyp baraýmasyn diýip çekinýärlermi ya başga bir düşünje barmy? Şu psikolog päsgelçiliklerden adamlar näme diýip geçmeli? Eger adamlar şu öz ellerindäki mümkinçilikleri ulanmasalar başga ýerler baryp olaryň meselelerini çözüp bilermi? Başga bir meselesini çözüp bilmez. Hatta sen başga biriniň meselesini çözjek bolsaňam onuň özü asla ýeňil iş däl. Şonuň üçin häzirki döwürde meselem iň bir ýöneki sosial meseleler bar. Çağalary hökman suratda çağalar bagyna bermeli diýerler. Çağalar bagynyň bahasy 10 esse gymmatlady. Çağalar bagyna barmadyk çağany mektebe alanok diýerler. Belki de şeýle habarlardan, şu ýagdaýlardan ýurdun prezidenti habarsyzdyr. Şonuň üçin şeýle möhüm habarlary hökman suratda ýaýratmak gerek. Şonuň ondan bolmasa biri prezidente yetmegi mümkin, prezidente täsir etmegi mümkin. Ýa-da zatlaryň gymmatlamagy, ýa-da ýurdun öz içinde öndürilmeýän zatlaryň daşardan getirilmek mümkinçilikleriniň kesilmegi. Şular ýaly ören negativ ýagdaýlar bar. Şol negativ ýagdaýlary halkyň özü yerli ýerden aýtsa, sosial ulgamlar arkaly ýaýratsalar, öz ýoldaşlaryna, tanışlaryna ýaýratsalar, telefonuna aýtsalar, şol gurrun bir çet hökman prezidente barıp yetermika diýen. Şonu prezident şu meseleler barada oýlanmagy mejbur bolar. Hudaýberdi ikinji tarapdan prezident Berdimuhammedow korrupsiýaga garşy barlyşyksyz göreş alyp barýanlygyny aýdýar.
Türkmenistanda bolsa uly meselelerin birinin korrupsiýady gaýdylýar. Bilimde de, çağalar wagynda da, umumyň başga ýerlerde de, işe ýerleşmek meselesinde de korrupsiýanyň giň ýaýranyny gaýdylýar. Emma adamlar şu meselede näme üçindir passivlik gorkadýarlar. Korrupsiýanyň pedasy bolýan adamlar umumyň ýöneköy adamlar diýilýär. Eýsem sosial ulgamlar bilen hyzmatdaşlyk korrupsiýa meselesinde nähili bir täsir döredip biler. Ine häzirki ýagdaýda Eýranyň şertine seretsek, Eýranyň işsizlik beýle bir ýokary däl, 12%den gowrak diýerler. Ýöne şol işsizleriň 28%-den gowragy, 4den 1 bölegi, onunum gowragy ýaşlar bolup durýar. Türkmenistanda da häzirki esasy kösenýän ýaşlar, Eýran ýaşlary häzir öz arzy halyny köçe çykyp aýdyp başladylar. Eýem muňa ýurdun prezidenti de, beýleki resmiýetleri de seslenmäge, ünüs bermäge mejbur boldular. Türkmenistanda da ýaşlar, iş tapmayan adamlar, öz hünär boýunça iş tapmayan adamlar öz ýagdaýyny aýtsalar, diýseler, şol korrupsiýany aradan aýyrmak üçin bir serişde bolardy. Egerde olar öz arzularyny aýtmasalar, onu ol açylmaz. Hormatly dinleýijiler, Hudaýberdi haly bilen Türkmen ýaşlary we sosial ulgamlar diýen temadan söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýsem bu meselede sizde nähili pikir garaýşlar bar? Bize ýazyň, telefon ediň. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hepdeniň jemini owgan nepdermez bilen dowam etdirýär. Owgan sanly türkmenler soňky ýyllarda dören mektep okuw mümkinçiliklerinden barha netijeli peýdalanmaga çalışýarlar. Şol wagtda dolar ýanan molumlaryň azlygyndan nägile bolýarlar diýip kawulla habarçymyz Şaýmerdan uly Murady habar berýär. Awganistanda dürli kynçylyklaryň höküm sürýändigine garamazdan mektepleriň gaplarynyň okuwçylar üçin açyk bolmagy boýunça alada edilýär. Gyýda okuwçylar mekteplerde bilim almagyny dowam etdirýär. Emma aýal mugallimlaryň mekteplerde kemdiginden okuwçylaryň hosarlary nägile. Hususan Türkmen owalaryndaky mekteplerde aýal mugallimler ýok denýäli. Şu sebäpden türkmenler öz gyýy çağalaryny mekteplere okuwa kän ibermeýär. Demirgazyk Awganistanyň Balyk welaýatynyň Daşgüzer septinde Türkmenistanyň gurduryp beren mektebinde ýeketek aýal mugallim bar. Bu ýerde umuman türkmenler ýaşar. Gyýda okuwçylaryň bilim alýan mektebinde başga aýal mugallim ýok. Hanym Zekiye milletiniň özbekdigine garamazdan türkmen gyýda okuwçylaryna türkmen dilinde tälim berýär. Mugallim Zekiýanyň aýdysyça Türkmenistanyň gurduryp beren mektebinde gyýda okuwçylara 10-njy klasaçly bilim berilýär. Mektepde bilim alýan 500 töwerege gyýda okuwçy bar. 5-nji sınıftan ta 10-njy sınıfçaly okuwçylary özüniň ders berýändigini Hanym Zekiye aýtdy. Men ismim Zekiye, mektep ustady bolan. 500 kızça bilim alýan. Awaldan ta sınıfy daçelin. Sınıfy 5-den ta daçelin ders berýän. Sınıfy ýokary sınıflar ders. Mektepde okuwçylar üçin içeri ýaly arasy aga suwunyň ýokdugyny mugallim Zekiye bildirdi. Bu mektepde şirin su kamçılığı var mana daraxt yok. Kızlar şagirdler soyasını oturýan daraxt bolsa, etmagına Türkmenistanda haýyş etdi kömek etsin. Şoňa garamazdan Türkmenistanyň Daşgüzer septinde mektep gurduryp berenine Hanym Zekiye minnetdarlyk bildirdi. Öň Daşgüzer septinde gyýda okuwçylar üçin ýürüte mektep bolmandyr. Türkmenistanyň bu mektep gurup bereninden bizler minnetdar. Bu ýerde köp kızlar bilim alýar. Bu ýer bilen sen bu ýerde kızlar bilim alan ýokdy öňde. Bu ýerde mektep açyp berdi, kızlar hem bilim alýar. Şuň üçin halk hem razy, okuwçylar hem razy. Hanym Zekiye Türkmenistanyň gurduryp beren mektebinde okuwçylara bilim berýän mugallimlaryň hünär derejesiniň ýokarylanmagy boýunça Türkmenistanda tälim berilse diýip umyt bildirdi. Türkmen dili boýunça kynçylygyň bardygyny mugallim Zekiye belledi. Biz malimlerden kamçyligimiz bar, hususan dil kamçyligimiz bar. Bizler Türkmenistana alıp gidip piring berse, şu ýerde 6 ay ýa 3 ay, şu ýerde gelip bizler son çağalara bilim bersek, şol haýyşymyz bar. Biz malimleriň bilim derejemizni ösdürmek üçin Türkmenistan kömek etsedi umyt etdik. Bizler şu Türkmenistanyň tazalik bizini öğrensek, Türkmenistanyň beren kitaplaryny biz okuwçylara ders bersek, şuň üçin hem bizler umyt etdik şu kitaplary, şu hatlary bizlere öğretsin. Türkmenistan başga ýerlerde de gyýda okuwçylar üçin şeýle mektepler gurup berse diýip Hanym Zekiye aýdýar. O bu ýerlerde halk gyýy çağalaryny mekteplerdeken okutmaýar. Şonuň üçin biz halky öz gyýy çağalaryny mekteplere okuwa ugratmaga höweslendirýär. Bizim esasy maksadymyz gyýylara ilim bilim nigmatynyň bährelendirmek diýip Hanym Zekiye aýtdy.
Türkmenistan başka yerlerden maktab açıp bererdi umidimiz var. Bizim maksadımız şu, bir zat bilsin, oyanda vatanına hizmet etsin. Biz çağalaram okuylu olsun. Hormatly dinleyijiler, şunun bilen Hepdäniň jem programmamyzy geçirip otaryarys. Onu Pragadaky studiodan men Ýowşan Anna Urban alyp bardym. Ýeneki efir duşuklarymyz şeňle hoş, saglykda, adatlygyň tolkunlaryna galyň.